Ir wagtlar bir ýaş oglan bilen ýaş uly adam uzak ýolagçy bolupdyr. Gidip barýakalar ýaş oglan ýaş uly adama ýol kesene diýip sowal gatypdyr. Onda bu sowaly geň gören ýaş uly adam buň akly ýitgap durýan eýemir ýolamyr kesip bolarmy diýipdirler. Ýene öz ýoluny dowam etdirler. Ýene de gidip barýakalar ýoluň sag tarapynda ýaňa bir maýsa bolup oturan buğdaýly meýdana göz düşüp ýaş oglan bu buğday ilim kan ýa-da intäk ilmedim kan diýip sowal gatypdyr. Bu sowala hem ýaşly adam geň görüp berýän soragyň nähili hemir heni ýani görkezmedik buğday ömür ilen bolarmy diýip ýene de gaharlantyr da ýoluny dowam edipdir. Ýaş oglanam sesini çykarman ýene de ýoluny dowam edip gidip barýaka öňünden bölegçi çykypdyr. Ýene de ýanky ýaş oglan bu tawudyň içinde ýatan ölen mukan ýa-da ölmedik mukan diýip sowal gatypdyr. Gahar gabawyny geýen ýaşly adam oglum sen aklyň ýerinemi? Eýemir diri adam ýene ölmedik adam ýene mar tawudy minirerlermi? Sen berýän soragyň dahy nähil diýip gaharlandyr. Muňa da oglan sesini çykarmanlar da ýene de ýoluny dowam edipdir. Ýaşly adam öz öýüniň deňine gelenne öýüne sowulmokçy bolanna şonda ýaş oglan agam eger de mümkin bolsa size ýük bolmasam bu gece men mehman alyň ertir men ýolumy dowam etsem nähir bolar diýip sora beripdir. Gahar gelip duran ýanky ýaşly adam aklyňyma ýerine däl bolyn şonda da bir gece taňry mehman alaýyrna diýipdir de içinden hüngürdäp oglany öýüne çagyrypdyr. Bolýar sen biziň öýümizde bu gece galyp bilersiň diýip ýaşly adam ýaş oglana ýüzlenipdir. Ýaş oglan bolsa öýüňizde gulak barmy diýipdir. O nämen gulagyny diýipdir. Ýok men diýjek bolan adam öýüňizde it barmy? Itimiz ýok diýen arkaýyny geliber diýipdir. Şonu da bir ardynjyrap öýe girsek haf bolar diýip ýaş oglan ýaşly adama ýüzlenipdir. Bolýar diýip ýanky edip ýanky ýaşly adam ardynjyrapdyr. Az wagtdan öýde ýaşly adam menen gyýda ylgap çykypdyr da gapyny açypdyr. Öýdeki perdendi bilen ýaşaýan ýaşly adam gyýdyny görüp degenipdir. Hemem gyýdyna men bu gece bu samsygy öýüme mehman çagardym. Muň akly ýerine däl. Baňa şeýle soraglar berdi diýip ýanky ýolda bolup geçen wakany gurrun beripdir. Gyýdy bolsa kakamjan bu gata akylly bolan eken. Muň başda ýol kesip beren sowaly ýol çalp öner ýaly ikimiz gurlaşyk delde diýip saňa şeýle sorag beripdir. Gyýdy ýandan maýsalyk meýdanyna bolsa bu ilenmi ýa-da ilmedik makan diýen sowaly buğday karna alynan bolsa onu ilen bolýar diýip gyýdy bu sowalyň jogabyny beripdir. Bölegçi ölüm makan ýa-da ölmedik makan diýen sowaly bolsa özünden soňra ýatacak iş goýdum kan ýa-da muň perdentleri barmy kan diýen sowaly beripdir. Eger de perdendi bar bolsa özünden soňra ýatlaçak haýyrly işler eden bolsa onda bul adam diýeridir diýip jogap beripdir. Öýe gelende ardynjyrap ýertek haf bolardy diýenne men ýuwunyp durdum. Siz ardynjyrap edip kesedende bolsa men derrew desine giyinip ýetişdim. Eger de siz ardynjyraman giren bolsaňyz onda hap aýyp bolardy kakamjan diýip kakasyna ýüzlenipdir. Ine görýärmi bu oglan gata akylly eken diýip kakasyna aýdypdyr. Ine bu rowaýatyň üstü bilen akyl ýaşda dälle başda diýilen atalar söz emele gelýär. Ine sana sorag. Geçmişi gowy bolmadyk. Geçmişinde köp oglan gören gyýdy. Sen kabul edip bilerdiňmi? Kabul edip bilenoklar elbetde. Ýöne hakyky erkek diýär, şonu kabul etmegi başarmaly diýär. Şoň durmuşyny üýtgetmeli, şonu ruhy taýda diketmeli, şonu söýmeli, ýa şonu bolşýar kabul etmeli, ýa şonu üýtgetmeli ýa-da aras umuman alanmazda on durmuşyny täzeden üýtgetmeli. Ýöne ol erkekden hakykati bolup biler. Sebäbi biz näme sanpykmy olar ýalgady ellen bagyrdyp on durmuşyny täzeden üýtgetjek bolup on geçmişinde bolan zatlara ýa üýtgetip bolanok, düzetip bolanok, araýyň täzeden diketip bolanok. Ol näme hantagamyň pakop gassala hada şol ýertilse şonu täzelep bolýar. Onu ýana olar ýaly etip bolanok. Ändi ýet bolýan düşünýärdiňler.
Çağasını okap başlamaly. Okuwçy aslında bir ýaş badiyetiga ýaňyşrak bolar. İnsan oğluna oku diýip emir berilende oň ýaşy ýok aslında. Mysal üçin 5-6 ýaşdan başlap çağa okap başlamaly. Okap başlamalydan goýdum tutýan adam kitap okap başlamaly. 5 ýaşda çağa bir elipde öğretmek yerlikde bir hereket. Ondan 6-7 ýaşdan başlap kiçiräjik hikaýajyklary okutmak yerlikde bir hereket. Kitap okumak elbetde diň zamanyny gözüne tutmaýdy. Yani okumak bilen çağa isat bolanyk. Haçan okumaktan çağa ýan gelip bilýär. Beýnine agram berýän ilmler köp okasa, din zalmadan okasa, ýaşyna laýyk gelmeýän ilmler okasa, onda çağa ýan gelip bilýär. 5-6 ýaşdan harp dogry ödülen, 6-7 ýaşdan kitap okumak üstünde durulan, çağa şolaplar görüp dursa, onu 8-9 klasdan rad okudaýanda da kynlaşanak onu öğrenip bilýär. Ýöne biz oňardamyzdan birinji klasy torandan soň türlü ogurlardan has köpräk okudyp başlamaly. Ilmi kitap, roman, hikaýa gurun edem, ilmin gurun edýän. Birinji klasy tordan şoň öwräk bir ýyl okabilýän bolsa, näme zat okabilýän bolsa okutjak bolmaly. Hazır hemme kişi maşgalatynda gap-gaç döwülýändir. Men şu wagtda sen ýadyma düşenok da ejem kakymyň gap-gaç döwülende maňa gyýgrany. Näme diýilýär köpüň? Döwülsün zat diýmän şatlyk bolar diýilýär. Şu wagt hemme kişi bir hili enlik korkalan men hiç çağalara gyýran ýadyma düşenok bir döwüldi diýip. Sadan gap-gaçyň gurun edýän. Paýş para bolýar. Bolu täzenalar şatlyk bolar diýär. Belki bir daýanýan senedi, daýanýan ýerem ýok. Ýöne şu bizde enlik korkalan. Ede şonun ýaly biz başga da gowy etler çağalarda enlik etdirip bilýär. Amma birem okumak çağa 6-7-nji klasy gelende okumaga näme tanış bolup gelse, 7-nji klasda o çağa biratlar öğretmek gat kynlaşýar. 4 çağaly enatamyz bilen gatnaşýatsa, şeýle diýdi, oğlum diýdi, ululamyzda ýüklü paýda öýdänligi. Çağalaryň kiçidi, 3-nji 4-nji ot ýaly, gaty töweleme, gaty çal töwelenýärler-de. Ýöne ululary şoňra okan kursuna 2-3 gede okabilýärler de. Näme üçin? Aşağı ýok. Aşağı tarapyny okumanlarlarda beýnine şu okumak üçin yerleşdirilen kletkalar aktiwny-da beýnimizde näme bilen doldursak, biz beynimiz son şu doldurulan zatlardan bir kontrol ediyor. Eğer oyun bilen doldurulanmazsa, telefon bilen doldurulanmazsa beynimiz son olarak bir kontrol ediyor. Yok, kitaplar bilen doldurulanmazsa, hünerler bilen doldurulanmazsa, kär bilen doldurulanmazsa, täzirikler bilen doldurulanmazsa beynimiz son olarak kontrol ediyor. Her çağın öz yaşına göre alıp bilecek okuwlary var da, enatalarım elbette bu temada bilmeýän üçin molum näme diýse şol dogry kabul edýär de meni umman bir hemme şeýle degişdirip bolan üçin aýtsakda. Rus dilinä esasy ul ýaşlaryň okuyan bir kitaby bar, Suvenir. İngilis diline de ul ýaşlaryň okuyan kitaplar bar, Headway. Headway kitaby 14 ýaşyny dolduranda üçin ýetlenen. 8-nji klasy toran üçin ýetlenen diýmek bolýar. Ve enatalara haýyşym şu, eger çağatnyň ýaşy ýetmeýän bolsa, ýerde okumak isleýän bolar çağalary şol Headway degişi, beginner elementary kitaplaryny okutjak boldy da, o çağanyň ýaşyna laýyk gelmeýär. Kompýter aýdyn. Kompýter aslında olam 13-14 ýaş çağalar ýokalar üçin ýetlenen. Ýöne 4-nji klasy çağany getirip çağan kompýter öğrensin diýmek o dogry däl. O 10 ýaşynda bolmaýar. Peýda edýän käkdiýän wagtymyzdy ýan edip bilýärsiz çağa. Başga da mysal berin, Dermanyň ulanmış düzgünde de ýazýar. Şu Derman 7 we 12 ýaşly çağalar üçin ýetlenenler diýip ýazýar. Haýsy birimiz alýasa şu çağany, şol Dermany 3 ýaşly çağa berýär. Bermeýärse, sebebi näme? Ol Dermanyň düzgünü şu. Ol Derman 7 we 12 ýaşly çağalar üçin ýetlenen. Ýa-da başga Derman alary, Dermanyň ulanış maksadyny aýdýar. Şunuň 4den birini bölüp bermelidir. Haýsymyz ýürek edip ýarsyny atýar ýa-da birini atýar. Edip bilmeýär. Çünki saglamda da ýan berýär. Okumaş olar ýalyrak. 2-nji klas çağa 5-nji klasda öwredilmeýär. Ve de alamda yok, yani doýmaýar, gelen enatalara dilimizin dönüňi, güýjümizin ýetdigiçe düşünürýär. Çağanyň ýaşyny bolmaýar diýip. Enata diýär, okabersin diýär. Okasyn diýär. Biz ýöne onuň çağanyň beýle okudymyzda köp ýyllyk planyny gurýar. O çağa 3-4 ýylla okamaly. Kitap okap, o çağa ingilisçäni, russçany, matematikany ýa-da başga bir himiýany ýigrenmeli, dowam etmeli. Indi ýene bir zat bar, onda şunam sorýardy enata. 5-nji klasyň ortasyna gelýär, bolan öz ýaşyna degişdi, hatda 6-njy klasyň 7-nji klasyň materiallaryny tapaklan okap gutoran çağalar bolýardy 5-nji klasda. Näme etmeli enata? Ene bäde başga bir tema gurun ýüze girýär, kitap okumaly. Okabersin kitap. Hiç ýan ýok. Indi ýöne şu da bar. 5-nji klasda çenni alym gramatika kesitleme öwren sen onuň kitap okabersin diýär. O çağa kitabı okumaýar bolýar. O näme diýmek bolýar? Çağany kiçik ýaşdan başlap kitap, ýöne köp kitapçyklary, hikaýajyklary okumany enlik etdirmeli. Eger şoňa enlik etse,
öz çözgüsüni öz tapman, qaçartı öğren. Inatda gelýärden men çağamy hususy molumlar tutdum. Molum öýe geldi okutdy ya da gatnatdym okutdy diýip aýdýarlar. Olam bir gaty dogry däl. Çağa eger yekelikde yeke okumany, yeke bar okumana mätäş däl bolsa, çağa toparda okudy. Toparda başga hilge tapaklar. Ondan sonra finans tarapynda teredeňde de yeke okudylan o çağa mukut okudurmaya. Qymmat düşýär yeke okudylan çağa. Toparda okudylan hem ardan düşýär bahasy, hem toparlan okuýar adamlar var ya. Köpçülük girişmesinde peýdasy var, çağı ya, çuğur ya, oýnaýar, degişýär, klasyň atmosferasyny görýär. Ol has peýda. Çağa gereginden artyk yüklemeň manysy ýok. Bu derde men edebi kitap okuma gözüne tutamak, ilmi okuwlaryny gözüne tutýan, çağany belki aňary başy aýdyp aýdýan 1 ýyl öňe ylgady bilýän. Ondan artyk öňe ylgatmak çağı üçin dogry däl. Hiç ýeri dogry däl. Ýani ata ite ot berilen ok. Ata ot berile, ite de et berile. Çağa dogry maglumaty dogry ýaşda bermeli.